Salam äziz hormatly Türkmenistan aýal gyzlarymyz. Gyzlar men hem özümi barlygymy bildirin däp şu çykyş etmekni istedim da derdimi aýtmak istedim size bilen paýlaşmak istedim. Bize ýaş wagtymyzda indi turmuşa çykadygan wagtymyz geldi. Mekdepni gutardyk. Mekdepni gutargandan soň okuşa girmekni istedik. Lekin okuşa giruw arzuwymyz nellede galyp gitdi. O arzuwa ýetmedik. Turmuşa çykyp gitdik. Ata-enelerimiz Turmuşa çykaryberdi bize hiç bir okuw degen nä degenini bilmedik ýa bir ýerde nätik däp işliyik däp uly wezipelerde işlemek istedik okumak istedik lekin oňa ýetmedik turmuşa çykdyk gitdik turmuşa çykan ýerimizde zulum gördük Birinjiden, bargan ärimizden zulum gördük, ikinjiden, kaýnenemizden zulum gördük. Ata-enemize gelip aýtsak, Apa, urady ýa bolmasa indi şundy u ýetmedi, bu ýetmedi desek, ata-enemiz, Balam, indi bargan ýeriňde oňuşmalysan, nä näsi bolsa şuny çekmelisən. Men şulara seni berdimmi, aýyp bolady, ajyraşmaly mäs sen. Şulara barganyňdan soň, indi şula nirä aksa, şu tarapa karap senem akmalysan, dep şundyň dep bizere kulakymyza kuýup taşlady ata-enemiz. Ajyraşsaň aýyp bolady balam. Bagalaryň ba indi balaň üçin ýaşamalysan. Şulara berdimmi seni, oty bilen girip, küli bilen çykmalysan balam. Şu bir nälini ekseň, bir ýerde kemala geledi, ikinji ýere köçürseň bu kemala gelmedi, gurup galady, balam şuny üçin oňuşmalysan dep şundy etdi, bizeni oňuşdyrdy ýagşy, çagalarymyz üçin oňuşdyk, ýaşadyk. Şundatdyryp 30 ýyl zamanymyzy geçirdik. Indi gelip gelip muny ötürdik ýagşy, indi ýagşy haýatymyz indi ýagşylanady degenimizde bu Türkmenistanymyz bu zalymlany, jellatlany, aç gözleni koluna düşdi, haramkuly Berdimuhamedowlany koluna düşdi dan bizeni haýatymyz belli külli berbat boldy. Indi kime aýtamyz derdimizi? Indi nişetemiz? Şuny indi bulardan nişetip gutulmalymyz? Ana şu üçin sizerni menem Eýranly aýal gyzlary çykyş etgen deýin bizer menem sizeni çykyş etmeke çakyraman. Gyzlar ba çagalarymyz üçin ärlerimizden zulum görsekem ýaşap geldik. Indi Bu haram tuhumny zulumyna biz artyk çydap bilinmiz. Sizerden haýyş, iltimas sizerem barlykyňyzy bildiriňle. Eýranly aýal gyzlary çykdy bir 22 ýaşyndagy aýal gyz gyz ýaş gyz juwanny saçy açylyp romalyndan birazgana görünip durgany üçin any şu üçin urup öldürdiler şuny şundy zulum ötkezdiler bu Zalymlar. Hemme aýal gyzlar aýaka kaldy, turdular, çykdylar ýene. Bizlerem şunda etdirip çykyk. Bu ne bu bize zulum ne zamana kadar zulum görmelimiz. Hazır bize ýene Türkiýäge geldik. Türkiýede işläp gözümiz açyldy. Hemme näni görüp ýürüpmiz. Bizler hem şundan Tälim almalymyz, öz hak-hukukymyzy talap etmekni ürgenmelimiz. Aýal-gyzlar, sizlerden haýyş, bizleri hem çykyp, şundetdirip hak-hukukymyzy talap edelim, zulumny, zalymny zulumyndan kutulalym. Bula bir çykdy, aýal-gyzlar maşyn heýdemelimes dep, ondadam susduk, indemedik, barlykymyzy bildirmedik. Tamam dedik. Ondan soň aýal gyzlam makiýaz ýapdyrmaly mäs, saçyny boýatmaly mäs, saç kyrkdyrmaly mäs, balak giýmeli, örti ýapmaly. Ana şundy degen kanunlany çykardy bu bikanun, terbiýesiz. bizeni Türkmenistan prezidentimiz. Ine şu üçin bizerem şuňa karşy küreşip bu zalymlany zulumyndan kutulmak üçin ses berişiňizni sizerden haýyş edip soryman. Geliňle sizerem özleriňizi barlykyňyzy bildiriňle gyzlar zulumdan kutulaly. Taza Türkmenistan kuralym. Ýurtumyza sag-aman baralym. Bu ýerde köp ata-eneler bu ýerde okudyp, çagalaryny şündetdirip, şu çagalarym dep işläp ýörüpdiler. Lekin bizäni memleketimize bargandan soň bu işe işe girip bilemler şu okugan näsinde işe girip bilmeýdiler. Hä dese bar, tassyklatyk diplomyň diplomyňy. Al tassyklatadylar 5 millionmy, 6000 dollar bilenmi, 10 ming dollar bilenmi? Tassyklatgandan soň iş barmy şuňa? Iş ýok. Güýç ýok, ýemeke nanymyz ýok. Ýurtumyzdagy aýal-gyzlarymyz zulum astynda hälýä, ularny-da kurtaryk, bizler-de kutulalym bu zalymlany näsinden. Susup oturmak ýok indi artyk gyzlar. Sizlerden haýyş, sizler hem barlykyňyzy bildiriňle, birgeleşelim, birgelikde çykyş etelim. Aýal-gyzlar, sizlerden haýyş etemen. Neden agah etdi bebaha dünýa, Turmuş taşwişleri harytdymy ýa, Reşkler-u ginalar garytdymy ýa? Niçin gözüňizde tur sawollar, Sizge nima boldy aýollar? Leýli bolganda siz Yşk sähralarda Mejnun bolalmadyk biz wefalarda, Kalbyňyz galsa-da gam-jefalarda, Sabit turaldyňyz, basdy haýallar, Sizge nima boldy aýollar? Nega deb sorasak o'zim dedingiz, O'zi shunaqaroq ko'zim dedingiz, Bizga bersin sabr, to'zim dedingiz, Aytmadingiz nedan munglar malollar, Sizga nima bo'ldi ayollar? Huquq ma'nosini bir oz olib keng, Dalaga chiqdingiz bizlar ila teng, Zahmatli ishlarga shimardingiz yeng, Soyangizda qoldi qancha faollar, Sizga nima bo'ldi ayollar? Bolalar qoshida mehringizni yeb, Doimo yonida allani qiyib, Sursangiz bo'lmasmi nurli xayollar, Sizga nima bo'ldi ayollar?